Nahmedu ve nusalli ala Resulil kerim. Muhterem Müslüman oğullarım, bu bölükte bir mühim soru var. Soru çından haqqa yetmeklik için bir ulaqan bir gereklidir. Şoň jogabyn hetmin bilmeli. O da şey ki aya ulamalan emel kerdi bir iş etmekligi, etmezligi maňa saňa şu dadyň dogrulygyna, egirligine delil bolýarmy ýa bolmaýan hakynda. Diqqat edin, bizim Türkmen sehramyz ödüm menbeyi ilm bolmapdyr. Belki bizim Türkmen sehramyzda beýlen şeýlen alym getiripdirler we her kim ödehmezçek gelip. Bukharadan, Hiwadan, Suriye'den, Mekke'den, Medine'den, Pakistan'dan, Hindistan'dan, Dağıstan'dan göçüp gelirler. İşte her gayti Tevrek'ten gidip gelip Türkmen sehrada var suratında hücre açıp da var her gayti diyanatın hakkında çekip veren rahmetleri var. Avvallan menbeyi elimde demiştik. Tevrek'ten gelip dursunlar. Indi hop her gayti rahmet çekip ya olun çeken rahmetlerin hakkında hiçbir inkar yok. Sizimga, simetçi, cemaat, şadan, şu kavlukları ki aramızda var. Şol ulamaları ki her yerden gelipdirler, şolun çeken rahmetlerinin bereketine maňa hiç bir gurun yok Müslüman dogan. Yani gurun şuňtune ki aya şol her gaýtyn gapdary taýsir ötýänli. Şol taýsirleň palanat etmekligi etmesligi aya şolaryň dogrulygyny egirine delil bolýarmy ýa bolmaýarmy şunu bilmeli. Yani bilmeli. Şol her gaýtynda bir taýsir bar. Oňa sen paladan dogru diýende taýsir etýär onda diýe. Oňa diýen sen paladan dogru diýen taýsir etýär diýe. Mowlud dogru diýen taýsir etýär diýe. Bu tarafdaki takdir var. O mevlud kabul etmeyendim. Bunun takdir doğru deyipti. Mevluda onun da takdir doğru deyipti. Onun takdir var akim ayet 7 olmalı deyipti. Bunun takdir 7 olmalı deyipti. Arada takdirler sürü takdir kimde? Meşahı ilabetiyen takdirlerde diyenler ben. İşte takdirlerde var akim. Bu da olukan gurrum olmuş takdirler var. Ama şu arada şu ayet olan emelkerde bir de delil oluyor. Müslüman'dan o da dikkat edin. Bu meseleler var da ihtilafi de. Onun hakkında ulamalardan delil sormak gerekir. Ulama edip ýerle, hemmete bir edip ýerle, 5 wagt namaz bir ay arada bir, haja gitmeklik bir, hejab hemek şyka ýerle. Bir belli zatlar bar. Muň hakynda delil sormak gerek, emel kurdy ulamaň edi, ştada hakyn delil ki hemmeniň dadynyň birligine. O näme muhtelif bolýar onda? Bolýar, wagty ki ulamalar bir dady bir form amalat gelip ýerle, şu delil aňyrda kitapda bir bolmaly. Emma berde gelip de bar, ihtilaf edip durlar, şu ulaqan bir delil Müslüman dogullym kenäme? Şol ulamalarning arasyna ihtilaf çypdyr. Şu kitabe ola bolmaly. Şoňa da Bukhara bolsun, Hiwa bolsun, Dağıstan bolsun, Hindistan bolsun, Pakistan bolsun, Belucistan bolsun. Şu okyp gelen ulamalarning hemme mantygy rahmet şekil berýärler. Şunyň hemmeti bir dadyň hakynda bir çykat ýükregli iddialar we Hanefi dip. Hop, Hanefi mezhep bolýan bolsa, Hanefi mezhebe bir kitap barsyň. Aýry bir kitap ýok. Hanefi mezhebiniň muhtelif kitaplar ýazylsa da, haýtyna fetwa bermelik belli zat. Şu atamana da bir namazımızda ihtilaf yok. 5 wagt namaz, rukuti, secdeti. Bir tane Hanefi mezheplerinin iki taraf ruku etmelisin. Yok. Şoňan kitapda şeýle. İki taraf secde etmeli, üç taraf secde etmelisin. Yok. Näme çünkü kitapda şeýle Müslüman dogan. Peýgamberde kitapda Hanefi mezhebi ora bolmaýan zatlar, kitaby ora bolmasa hiç ihtilaf bolmaýar. Peýgamberde takdirleriň ihtilaf şuly, şunyň arasynda şunu düşünmeli ki ol bir alimyň ol Bukharadan gelen bolsun, her ýerden gelen bolsun. Emel kerdi maňa taňa delil bolup başar ýa, keşoň etýänisi Hanefi mezhebi ora bolsun. Ýoksam, şo maňa taňa delil bolup başarmýar. O näme diýip, wadaqa Müslüman dogullym. Hudaýa kerde bir alima, ulama bir ihtiram etmek niyetim ýok. Ýöne bir hakykat ýüde çykmaly bolar ahimizde da. Şu haýtynyň alyp barýanyň haklygyny biljek bolsaň, ikrar etmeli, doga etmeli. We çyn Hanefi mezhebi gözlemel Müslüman dogan. Mezhep şoňa hakyny näme etdi? Diqqat edin wada, näme diýip emelker de ulema ki her tarafta takdirler oti her gaýta birbirine muhalif oldu. Maňa taňa delil başarmaýar. Ýa-da başlaýtym bir gurunda, awala belli, işte kitaby ola ihtilaf bolmaly. Ho näme delille? O da diqqat Müslüman dogan ödünde mataýyn. Ötken üçe ödüňe batmaly, ötmede kedeke batmaly. Şu men ödüm bilen, bizim ödümüzi bilen bir hüzede okuyan aqullar bar. Bir mehneste okuyan ulamalar bar. Şolada aqum molla şotadan bir de şotadan aqum mollyk. Şu mantagda bir aqum mollyk. Hemmece okuyan adam bir. Ema şu men bilen, Mufti Merdani bilen, o başa ne kadar amel edip bererler var. Şu biz amel edip beren ulamalar bilen bir yerde okuyken ulamalarning ödü mantaga gelenne, ten haram deyip duranyň ýypdy. Ten bedgat deyip duranyň sünnet ýalyk amel edipdi. Soraňda aýdyp bilenak. Öz denanatyny dogry şeýle tory amel etdirip bilenak. Baty sorany gurunda şonu aýtýan dogry kim diýe. Emma o tada sorulsa ýene aýdyp başaranak. Beýle Müslüman dogan men şu öz hem meslek hem menheç ödüm bilen bile okuyup bilen ulamalar men görüpdim. Ki şolar doğru kitabe ora amel edenak. Otam aya
şu ulamalar ki men bile okuyup gelipdirler, bir ýerde okuyupdyrlar, bir menhejde okuyupdyrlar, bir mantakda okuyupdyrlar, bir usadyň ýaňaşan okuyupdyrlar. Şolar dogry amal etmeýänler, şo delil bolýan menki ýalňyş bolsun, olonky dogry bolsun, ýa olonky ýalňyş bolsun, menki dogry bolsun. Ýok, mezhebi gözlemeli kitap näme diýär musulman dogan. Berde şunu ütgetýärler, gawşatýarlar musulman dogan. Şo taýdan emelkar da ulema ol wagty maňa taňa delil bolup başarýar ki Hanefi mezhebi kitabyna bara bol. Kadim o da şöyle başa mesaj verýär. Şu mantakada doga ýazdylarlar bar. Palan işanyň agtygy, palan işanyň çawlygy. Aňyrtyny biz gördük, bizre dädi. Emma bu wagt her ýerke gaçystyryp, keçen aşany pulsal öz şahsy ijtimaiyetden gabulle millet amlygyndan tadan dökülip beti. Wüste weýrançylyk. Aňyrtyny men gördüm sizre dädi. Aýaşy delil bolýarmy? Çünki palan işanyň agtygy şeňe diýen dogry bolsun. Doğru da, berde üç yaptır da. Aňyrty dogurmuşlyk diýdi, berde üç yaptır. Aýat çoň köşe şoň adyny göterýär. Palan işanyň agtygy, palan sofiň agtygy, palan Buharanyň okuyken agtygy aýaş dogry bolýar. Doğru da näme? Men şo gözüm bilen görüp duran adamma. Barýan, o da şo akil haram. Dağıstandan okuyup gelen ulamalar akil halal diýipdirlermi? Eger şolar halal diýen mutakesit haram. O sen şo Dağıstanyň şagirdleri öýlerine barsaň durşan akil. Alacaba Hanefi mezhepde kofr diýip goýupdyrlar. Bu da öýlerine bar. Ýal goýupdyrlar, ýok geň datlary. Aýa şol köşeler Dağıstanyň ulamalaryndan okuyupdyrlar. Aňyrda dogry dämişdik. Hanefi mezhebe ters, şeriata ters. Şolaň amelkerde maňa taň delil bolýar. Delil bolmaýar. Berde gawşapdyrlar musulman dogan. Ýa-ni eleke moda Buharda okuyup gelen ulamalar, sen aslında şu Dağıstan'da okuyup gelen ulamalar, sen gel denanalaryny gözle şolaň ýaşmaklymışdyk mı ýa dämişdikmi? Deferinde çäşe barmışdykmy ýokmuşdykmy? O şolar hesaplamışdykmy dämişdikmi? O şuň köşeleň şagirdleri, o şagirdleriň şagirdleri denanyň ýüzüne açyk gelip ýa çäşe ýok, ýüzüne örtmek ýok, zat ýok. Aýaşy delil bolýarmy? Şu alymyň edenişi dogry? Onky dogry däp bolsun? Ýok, berde gawşapdyrlar musulman dogan. Ýa hatda hem manahym şol ýa-ni taammeýetiň hakynda. Şu ulama-i Buhari ki Taycan ahum bolsun, Abdullah ahum bolsun, şagirdi bolsun, Bayramgul ahum bolsun, Abçan ahum merhum bolsun, Şforma Atajyk ahum bolsun, Aşa ahum Nemani bolsun. O taýda Mehmet ahum Jabir bolsun, şular taammeýeti ölepsilen taam iýmepdirler. Bolsa da dağdamışdyklar. Emma hem bu gün ekber jüzädäne bul. İha amin kabul bolsun. Muny etmeler diýen Wehhabi. Hop. Aňyrda başa barmışdyk. Berde gawşapdyrlar da şunu. Çünki berdäki hiwan şagirdleriň şagirdi bolupdyr, Buharanyň şagirdleriň şagirdi bolupdyr. Aýaşy dogry bolýarmy? Şular etýän işleri, olar Amerikada ulama, ol wagty maňa taňa delil bolýar, ki şol Hanefi mezhebi wara bolsun. Mawlud Khani we de şuat. Ustad Narahum Mahli Galinjik, batan Abçan ahum merhum. Şular dogurca Mawlud Khani iş elitde Mawlud Khaniň dogry däliň hakynda, zikir zäher etmeleriň hakynda, şular Buharanyň ulamalary bola kitap ýazypdyrlar. Ulamalaryň başda ulama-i Buharanyň şagirdleriniň şagirdi bola kitap ýazypdyrlar. Emma izin näkile şu gawşa dogry görüňi. Mawlud Khani ettirayallar. Owaňsyny Mawlud Khani edip dolu hesap diýen akla. Ya kadim aňydan Buharadan okuyup gelen ulamalyň şagirdleriniň şagirdi meçide akıl saldırmarlamışdyk emma soňra gawşapdyrlar. Beraber her esbaby Hudaý taala mağfiretin. Aýaşy delil bolýarmy? Amelkerde ulama ştada bildi. Çünki falan takdir etdi. Ya musulman dogada akılyň dogry hakynda, Mawlud Khanyň dogry hakynda, taammeýet ölep süren taamyň dogry hakynda, ya hema denanyň örtürleriň hakynda amelkerde ulama ol wagty maňa taň delil bolýar ki mezhebe wara bolsun. Sen näme bilýän şu Buhara diýen men ma'sum bolan. Buhara diýip bir adam sen telek adamla barmışdyk. Belki ulamalar men zorumda. Şotada İmam Buhari'den kawup çykartdylar. Telek adamla şotada barmışdyk baba. Şoda näme ferişte sifat muhadiyam. Sen näme bilýän şu aňydan okuyup gelen ulamalar dogry Hanefi mezhebi ýördüp bilipdirlermi? Ýördüp bilen motaşy mezhepdäki badat dogry çykmaly. Näme dogry çykmaýa? Ha, onda şu kitaby var şolada beraber esbaba harici aýdy bilmepdir. Aýtjakmyşdyklar. Her bir suratmış musulman dogan. Onda şu taýdan şu inşallah men düşündirip bilendir näme musulman dogallam. Ulamalyň Amerikada takdirlen Amerikada maňa taňa delil bolmaýar. Ol wagtki mezhepde bolmasa. Şu her gysmasyna takdir etdi, erti kıyamatın mendenen şeriatdan taralacak. Takdirin aýtýan gibi dogry ýalňyşlygyny mezhepden sorama bolar. Sonra mezhepde maňa delil beriň. Ha. Men hiç men hak amal etjek diýip aýtsak, inşallah şeýtjek. Allah ta tawfik bersin. Hakka inşallah biz ýetjek. Şu taýdan studi suratynda dogry sünmek gerek. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.